Energetika çeşmelerine bağlı Türkmenistan'ın türlü sebeplerine şu günler kış faslynyň öňü sirasynda elektrik energiýasynyň hem-de tebii gazyň öpçünçüligi bilen bagly problemalar saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun sebeplerine ilatyň energiýa öpçünçülük meseleleri barada habar berýärler. Kış faslyny howanyň nähili boljakdygy belli däl. Ençeme owalarda yerli ýaşaýjylar odun ýonap kışa taýýarlyk görýärler. Sebäbi kış faslynyň ayazly günlerini tebitlerdäki owalarda ilat yeterlik möçörlerde tebii gaz bilen üpçün edilip bilinmeýär. Şonuň üçin adamlar öz problemalaryny özleri çözmäge çalışýarlar. Diýip bir sebit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Hususan ýurdun çet owalarynyň yerli ýaşaýjylar ýygy-ýygydan hojalyk hyzmatlarynyň öpçünçüligi bilen bagly problemalary başdan geçirýärler. Sebitleriň ýaşaýjylary esasan Sowetler döwründe işe girdilen durmuş infrastrukturalaryndan, elektrik energiýasyny geçirici liniýalardan, köne transformatorlardan peýdalanmaly bolýarlar. Eser döwründen galan enzamlar könelli. Elektrik geçirici siýimleriň ulanyş möhleti bir eýem dorly. Enzamlaryň könelmegi stansiýalarda näsarlyklara sebäp bolýar. Togyň ýygydan öçmegini alyp gelýär. Diýip bir oba ýaşaýjy saýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary medeni zonalardan alysy ýerleşýän obalarda elektrik öpçünçüliginiň ýagdaýynyň pesdigini, hojalyklardaky çyralaryň öçügütdigini habar berýärler. Şeýle Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň baryp gören çet zowlaklaryna yerli ýaşaýjylar adaty bolmady kowa şertlerini, hatda çalış şemal trony hojalyk hyzmatlary bilen öpçünçülik ulgamlarynyň hatardan çykýanyny aýdýarlar. Bu aralykda Türkmenistan soňky ýyllarda elektrik energiýasynyň we tebii gazyň eksport ugurlaryny giňeltmek ugruna çynakay tagallalary durmuşa geçirýär. Dürli çeşmelere göre Türkmenistan soňky 10 ýylda elektrik energiýasynyň önümçiligini 60 götürüm töweregi ýokarlandyrdy. Halkara Energetika Agentligine göre Türkmenistan geçen ýyl 2021-nji ýylyň deňeşdirilene özüniň elektrik energiýasynyň eksportlaryny 30 götürüm artdyrdy. Ýöne ýurdun öz ýylaty hususan çet obalaryň ýaşaýjylary energetika jennetiniň nymatlarynyň dolu peýdalanyp bilmeýär. Gaz turbolarynyň ulanyş möhleti tamamlandy. Köne turbolar çalşyrylmaýar. Gaz turbolarynyň deşilip gazyň daşyna syzýan halatlaryna da kän gabat gelýär diýip energetika infrastrukturalarının ýagdaýyndan habarly bir hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Sebit ýaşaýjylar energetika öpçünçülük teskarlaryna ýüze çykýan näsazlyklar, bejirgi işleri barada ilatyň öz wagtyna habarly edilmeýändigini, şeýle näsazlyklaryň ýygy-ýygydan ýüze çykýanyny aýdýarlar. Käwre owalarda kış faslyny gaz öpçünçüligi pes bolan soň adamlar hojalyk jaýlaryna peşde odun ýakyp gelinýärler. Diýip bir sebit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir yerli hünärmen elektrik energiýasyny geçirici ulgamlarda tebii gaz öpçünçülük teskarlaryna ýetkileriň hasap alynýandygyny, bu ýagdaýyň bolsa daşky gurşaw meselelerinde ýol açýandygyny aýdýar.